Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Türkmen hökümetiniň ýurdun administrativ çäk bölünşigini täzeden seretmegi meýilleşdirýändigi, käbir etraplaryň birikdirilip, olaryň käbirleriniň atlarynyň üýtgedilmegine garaşylýanlygy aýdylýar. Bu maglumatlaryň fonuna ýurtdaky owalaryň daýhan birleşikleriň, etraplaryň we vilayatlariň häzirki atlary, garaşsylygyň ilkinji ýyllarynaky atlary, Sowet ýyllarynaky we kolonizasiýa ýyllarynaky atlary, ýagny 4 döwürdäki atlary olaryň biri-biriniň ne derecede tapawutlydygy ünsü çekýär. Dürli döwürlerde Türkmenistany yer ýurt atlarynyň syýasy ideologiýanyň pidasy ýa-da gurbany bolanlygy ma'lumdyr. Dünýä türkmenleri gepleşýän bu sanyny Türkmenistanyň yer ýurt atlarynyň töweregindäki meseleler boýunça gurulmuşlyk geçirildi. Gepleşýümizde Pragadan türkmen ýazgysy we synçy Hudaýberdi Harly gatnaşdy. Hudaýberdi gurulmuşlygy şeýderek bir soraw bilen başlasak aýdaly. Garaşsylyk ýyllaryny Türkmenistanyň yer ýurt atlary täze ýamyň ruhuny gabat getirilmäge synanşyldy. Sowet ýyllaryna Sowet ideologiýasyny ýylamaga ürjedildi. Rus paşalygynyň gol astyna belki şol döwrüň syýasatyna eýerildi. Ýöne ondan ozal. Hiç ýeri syýasy täsiriň astyna däl wagty siziň pikiриňizçe türkmenler owalary, şäherlere, ýerlere nähil at takypdyrlar, nähil at saýlapdyrlar. Bu ýerde gatyr uzak taryhy möhletiniň materiallary ýatyr. Bir näçe şertler var, şol şertler bilen baglanyşykly atlary döräpdir, hem tebigi şertler, hem taryhy şertler. Şoň bilen birlikde aýry-aýry şahslaryň öz hyzmaty var. Meselem, häzirki Türkmenbaş şäheri, öňkü Krasnovodsk, ondan öňkü Şagadan, ýagny ol asly gadam diýen bir adam şol ýerde uýugadypdyr, çaý döredipdir, ýagny akyp duran çeşme, çaý. Şol gadamyň çaýy, ýagny gadamyň guýusy, gadamyň suwy, şol at bilen baglanyşykly soň şeýle özgerkidipdir. Indi egerde häzirki wagtda Türkmenistanyna ýene-de etraplar birleşdirilse ýa-da olaryň administrativ territoriýasy üýtgedilse, olaryň atlaryna täzeçe garalmaly diýilse, onu gönü ýurdun prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň şahsiýeti bilen baglanyşykly bolmagy gaty mümkin. Sebäbi Berdimuhammedow öz kakasynyň adyna orden döretdi. Şol orden bilen ilkinjileriň kataryna öz ogluny Serdar Berdimuhammedowy syýdaglady. Inni oňa yer ýurt atlarym gerek, sebäbi Niyaz döwründe ol şeýledildi. Ençeme etraplara Niyazowyň familiýasy ýa-da onuň lakamy Türkmenbaşy ýa-da kakasynyň ady Atamurat şäher diýen ýa-da ejesiniň ady Gurban Sultan ejadynaky diýilen atlar bilen baglanyşdyryldy. Indi ýene-de şeýle meýilin ýüze çykmagy mümkin, elbetde munyň özü gaty gynanyşlýardy. Ondan şol syýasy ideologiýanyň täsirini däl wagty türkmenleriň arasyna atlaryň nähil esasda taplanlygy bolýar şonu Hudaýberdi? Ni siyasi ideologiya ýok wagtynda atlar şol taryhy şertler bilen ýa-da taryhy waka bilen baglanyşykly döräpdir. Meselem, Libapda bir vilayet var, ýa-da Türkmenbaş adynaky bolsa gerek, men takyk bilenmok, Boýnuzyn diýerler, oňa Boýnuzyn. Şu ýerde uzun boýly derekler var eken, gaty uzun boýly şol derekleriň ýanyna da bazar var eken. Şonun Boýnuzyn diýip at galýa, soň şol ýer Sowetler döwründe Moskowsk diýip üýtgedildi, Moskwanyň ady berildi. Soň garaşdyrlykdan soň ol Türkmenbaş boldy. Gara şoň şu boýuny bilen baglanyşykly ady şoňa rowaý görmediler. Wol şonuň boýuny gysgatdylar. Şolar ýaly gaty bir geň ýagdaýlar bar. Ýa-da Aşgabat şäheriniň adyny alyp görsek, şol rewolýusiýa ýyllaryna Altaratski diýip bir zähmet komissary bolupdyr. Şol adamlardaky maglumatlar Berdi Kerbebaýewiň aýrypladym romanyna da geçýär. Onuň ýazan hatyndan edebileşdirilen nusga da bar romanyny. Şol ak gwardiýaçylar tarapyndan öldürilenden soň Mar şäherine Altaratski ady dakylýar. Aşgabat şäheri. Soňra ýok, Mar şäherine, ilki Mar şäherine. Hawa. Soňra onu ad görüp Aşgabat şäherine Altaratski adyny dakýarlar. Soň respublika garaşsyzlygy bolandan soň aýdylýan gurruna görä Türkmenistanyň
respublika bolanlygyny jar etmek üçin Moskwadan Mikhail Kalinin geldi. Şol Kalinin gelenine ol kim Poltoratsk diýip sorapdyr. Oňa Poltoratskiňi düşündiripdirler, soň ol gaty geň alypdyr. Şeýle adamyň adyny bir taryh şähere bakyp goýuşlaryna. Şondan soň onuň ady Aşgabat şäherinden üýtgedildi. Ine şolar ýaly bir gaty negativ ýagdaýlar bar. Egerde biz goňşularymyza seretsek, meselem Özbegistana bizim duldeg şer goňşymyz ödüm serket ýakasy iň uzun goňşulardan biri, garnaşlyk gatnaşyklary gatken Türkmenistan bilen Özbegistanyň Türkmenistan ýer ýurt atlaryny üýtgedip başlanyny Özbegistanyň parlamenti yer ýurduň taryhy atlaryny üýtgetmeli däl diýip karar çykardy. Şol wagtlar Özbegistana İslam Karimov ýolbaşçylyk edýärdi. Şol karara laýyklykda da Özbegistanda hiç bir ýeriň ady üýtgedilmedi. Hiç bir ýere İslam Kerimov'un ady ýa onuň eçesiniň ýa da kakasynyň ady dakylmady. Bul kädire çenlem dowam edýär. Şoň üçin hem Türkmenistanyň döwlet ýolbaşçylary belli derejede goňşularyň edýän hereketlerine seretseler gowy. Şoň bilen birlikde Berdimuhammedowyň özü İslam Kerimowy döwlet lider hökmünü öz halifasy hökmünde kabul edýär. Oňa ägir uly hormaty bar. Onuň ýadygärligini häzirki Türkmenawat şäherinde gurdy. Onuň adyna köçe bar, hem ýadygärligi bar. Ne şoň hereketine ýeren bolsa belli bir çäkdi. Onda Berdimuhammedow beýle karara gelmez diýip pikir edýär. Häzirki garaşsyzlygyň ilkinji ýyllaryna we Sowet döwründäki owalaryň etraplaryň, raýonlaryň we welaýatlaryň atlarynyň siz haýsylaryny jedeli hasap ýardyňyz Hudaý berdi. Şeýle atlar barmy? Ne o taýda at elbetde käbir ýerine düşýän atlarym bar. Meniň öz şahsy garaýşyma görä. Meselem häzirki Bollum Saz raýony öňkü döwürde oňa Forsy diýipdirler. Şo ýerde Forsy diýen gada bar. Şo gadanyň adam şol owa geçip şonun Forsy diýip gelinni 30-njy ýyllarda da şol Forsy diýip gelýär. Soňra şol at Kalinin sözü bilen çalışıldı. Kalinin rayonu değildi. Garaşsızlıktan soň ol Kalinini ayırdılar. Ýöne 100 euro gaty bir akylly karara gelip şol etrafy Bollumsaz diýen ady dakdylar. Sebäbi şo ýerde Bollumsaz diýen gada bar, taryhy ýadygärlik bar, ören meşhur ýadygärlik. Şoň adyny alyp olar utuşgadandylar. Ýa-da häzirki Murgap raýonuny alsak, oňa ilki döwürde Semenlik diýipdirler, Semenlik. Soňra olar Staliniň ady bilen çalşylýar. Stalin raýony, Staliniň şahsiýet kulty tanqidlanyp Staliniň ady ýatyrylandan soň şol etrafy Murgap diýip Murgap deriýasynyň ady dakylypdyr. Häzirem şol at bilen gelýär. Şol ören gowy. Inni jedelli meselem Guşwy şäherini alyp görsek, häzir Şerhedawat diýilýär. Ýöne Guşwy ady ören meşhur. Onuň Awganistanda da Guşwy diýen owa bar. Türkmenistanda da bar. Onuň Guşwy öňkü SSR döwründäki iň günorta nokatdy, iň bir belli ýer. SSR'in şäherindäki iň günorta nokat şol Guşwy şäheri bolup durýardy. Şoň bilen birlikde häzirki Türkmenistanda da iň günortadaky nokat Guşwy şäheri bolup durýar. Ýöne ony näme üçindir Şerhedawat diýip goýdular. Ol Şerhetiň awatlygy bilen bagly etjek bolsam, onu Türkmenistanyň daşy tutuşlugyna Şerhet onuň aýratyn bir nokaty awat bolup beýlekileri iwat bolmaly diýilen gurrun ýok ahyry. Näme üçin şeýle atdakdylar, men onu biljekdäl. Şoň bilen birlikde Pürizede şoňaly Pürize jülgesi. Pürize bir gök daşyň ady ören owadan daş men özüme ol daşy gowurýan. Şoň bilen birlikde ol gyzlara da dakylýan atlar ören owadan at. Näme üçin onu aýryp arçywil dakdylar? Hiç bir hakykata, hiç bir nime logika ýagny pikir ýordumuna laýyk gelen ok. Şolar ýaly atlar bizde Kenýa da gyzylar wat, gyzyl Rabat sözü. Rabat ýa düşelgi manyda Rabat sözü hatta Moskwada da bar, Rabat köçesi bar. Ol köçäni häzirki soňky ýyllarda ýadygärlik hökmünde gorap, şol ýerden maşin uluglarynyň gatnawy doly ýok edildi, doly ýatyryldy. Diňe piýada ýöremek mümkin şo ýollar. Ne şolar ýaly atlar bizde ören owadan gowy atlar bar. Taryhy ähmiýetli ýöne olary ýok etdiler. Muňa elbetde
geň. Şoň bilen birlikde ýene bir aýdasym gelýän zat Başoğuz welaýatynyň iň demirgazyk böleginde ýerleşen Gurban Sultan eje etrafy bolsa gerek. Häzir kady öňkü ady Aýböwür. Aýböwür. Edil aýyň böwür we duruşýaly. Şol etraf üstýurt düzlüğünün halkymynda ýerleşýär. Oň başyny demirgazyk bölegini tutuşlugyny üstýurt denetlige gurşýar. Ol bir aýyň goltugunda ýaly. Bir ören täsin hem owadan yer. At hem gowy. Ýöne şol ady şu ýere munasip görmediler. Ol ýerde ilkinji gedek raýon ýagny etraf döredilerini Sowetler döwründe köni urunuşdan bölüp onu Oktyabr diýdiler. Oktyabr adyny berdiler. Innem başga bir adamyň adyny berýärler. Gurban Sultan eje şeýle ýeriň bardygyny bilipmi ýa-da bilmänmi? Men onu biljekler. Ýöne O Saparmurat Türkmenbaşy etraf edýän. O da berdi. Eğer ki sonra ol Türkmenbaşy etrafı diýildi. Türkmenbaşynyň şol toprak bilen näme dahylynyň bardygyny men bilemok. Elbetde bir belli bir döwürde şol topragyň şol ýeriň umuman ähli ýeriň prezidenti boldy, ýagny syýasy lider boldy, başga bir ol ýer bilen dahylly ýer bardyr diýip pikir edemok. Yer ýurt atlarynyň ýetgideli üýtgedilmegi, atlary üýtgedilen ýerleriň ýaşaýjylarynyň umumy milli şahsiýetiniň kemale gelmegine nähil täsir ýetirdi siziň pikiriňizçe? Meselem, Kalinin raýony ýa Lenin raýony bir gije günlüğüň içinde boldumsa ýa-da ýylanly bolýar. Munyň ýani ýylanly bir gije günlüğüň içinde Gurban Sultan eje bolýar. Ýa Kerki Tähel salamyň içinde Atamrat bolýar. Aradan bir näçe ýyl geçenden soň Atamrat gaýtadan Kerki bolýar. Bu üýtgeşmeler siziň pikiriňizçe ady üýtgedilýän ýerleriň ýaşaýjylaryny umumy şahsiýetiň, umumy regional kimligiň kemale gelmegine nähil täsir ýetirýär? Meselem, özüni Kerkili hasaplap ýören adam gyýsa wagtda Atamratly bolýar, soňra gaýtadan Kerkili bolýar. Bu proses yerli şahsiýetiň, ýagny regional kimligiň kemale gelmegine nähil täsir ýetirýär? Elbetde şol gaýdyşyňyz ýaly gowy täsir ýetirenok. Sebäbi her ýeri, her topragy halk öz öwrünün ady bilen, şol öňkü meşhur bolan ady bilen tutmagy gowy ýerler. Şol at şol ýere munasip. Şol at şol ýer bilen bagly hem şol ýeri aňladýar. Şoň üçin adam aňyny mudama şol at ýaşaýar. Ondan Sowet döwrüne ýa-da soňky garaşsyzlyk ýyllaryna käbir meşhur owalaryň atlaryny adam atlary bilen çalyşdylar. O da bu däl, sebäbi ol adamyň şahsiýeti şol owa bilen baglanyşykly däl ýa-da bolmasa şol owanyň görmegine onuň täsiri ýok. Egerde şol adam öz puly bilen, öz baýlygy ýa-da ukyby bilen şol ýeri özleşdiren bolsa, adamyň gelmegi, adamyň ýaşamagy üçin şert döretmedik bolsa, onu ol adamyň adynyň şol ýere dakylmagy hükman däl diýip hasap edýän. Bizim owamyzyň ilerisinde Şordepe diýip meşhur owa bar. Ol Şordepe öz üzümleri bilen tanalýar. Türkmenistanda iň bir meşhur, iň oňat üzüm ýetişdirýän ýer. Şol owanyň adyny üýtgedip başga bir adamyň adyny dakdylar. Ýöne yerli adamlar entegem şu ýere Şordepe diýerler. Ya-da meselem Lewapda iň iri, iň uly daýhan hojalyklarynyň biriniň ýerleşýän şägini Şoktette diýilýärdi. Soňra şol Şoktette ady aýrylyp oň ýerine adamyň ady dakyldy. Ýöne adamlar onu mudama Şoktette diýip ýatlaýarlar. Şol gadymky ady bilen ýatlaýarlar. Ine şeýle ýagdaý bir ruhtaýdan. Muň maddi ýanlarym bar. Sebäbi şol at üýtgän güni şol ýeriň adamlary Aşgabatylgyýarlar, Aşgabatda täze möhür ýasatýarlar, täze iştam, täze möhür şol at bilen baglanyşykly. Olam epesli pul durýar, sebäbi ilki möhürüň ýazgysyny taýýar etmeli, ol möhürüň ýazgysyny Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasynyň Dil we Edebiýat institutunyna tassyk etdirmeli, ondan soň metbuat öýüne baryp şol möhüri buyurmaly. Hemmesi olaryň pulu durýar, ummasyz köp işe durýar. Şol eýan at üýtgänden soň onuň möhüri, iş kagazlary, şolar ýa iş kagazlarynyň ählisi sanyny çykýar, onuň ählisini täzedemeli bolýarlar. Hormatly dinleýijiler, dünýä türkmenleriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň.